Hadar deňdiniň kenarynda yerleşýän Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň bazarlarynda balyklaryň bahasy gymmatlady. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ilatyň mali ýagdaýynyň iýdigderli peselmegi bilen Balkanlaryň ençemesi balyk önümlerini özleriniň hepdelik iýmitine goşup bilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy häzir käbir balyklaryň bahalarynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 2-3 hesse ýokarlanandygyny aýdýar. Şäheriň kenar bazaryna täze tutulup getirilen lakka balygynyň 1 kilogram 70 manat bahalanýar. Üstünden ýarym gün geçip satyjylar agşama çyny satyp bilmedik halatyna onu 60 manatdan satýarlar. Geçen ýyl şu döwürde onu 30-40 manatdan satyn alyp bolýardy. Bekre balygy 250-350 manat aralygyna bahalanýar. Dip habarçymyz aýtdy. Gymmatlamany daşary ýurtlardan import edilýän balyk önümlerinde hem görse bolýar. Doňdurulan kilka balygynyň 1 kilogramy 14 manat 52 teňe bahalanýar. Geçen ýyl onuň bahasy 5 manada barabardy. Söwdegärler we bazar resmileri gymmatlamanyň sebäpleri barada açaçan maglumat bermeýärler. Aljylaryň bu baradaky soraglary hem jogapsyz galýar. Ýöne bu ýagdaý deňiz önümlerine şol sanda balyklara Baýhazar deňdiniň kenarynda yerleşýän şäheriň ýaşaýjylarynyň ençemesiniň arasynda nägilelik döredýär. Olar häzir balyklaryň aglawasynyň etten has gymmatdygyny aýdýarlar. Häzir goýun etiniň 1 kilogramy 50 manat, sığır eti 60 manat, towuk eti 21 manat bahalanýar. Balyklaryň bahalary bulardan hem gymmat. Köp Balkanly balyk önümlerini özleriniň hepdelik iýmitine goşup bilmeýär. Dip Türkmenbaşly bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet mediasynyň we ýarym resmi metbuat serişdeleriniň maglumatyna görä, ýurtda balyk hojalygy ösüş gazanýar. Häzir Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň garamagynda 40-dan gowrak balykçylyk hojalygy hereket edýär. Hususan da Hadar Balyk açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Türkmenbaşy etrawynyň dolandyryş merkeziniň goloýundaky deňiz kenarynda bekre balyklaryny emeli usul bilen köpeltmek, gara işwil çıkarmak we Hadar deňdindäki balyklary hemde beýleki balyk görnüşlerini gaýtadan işlemek boýunça önümçilik alyp barýar. Ýöne ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz bu hojalyklarda öndürilen balyk önümleriniň aglawasynyň şol sanda konserwirlenen spratlaryň daşary ýurtlara eksport edilýändigini aýdýarlar. Muňa bu hojalyklara degişli balyk dukanlarynyň aglawasynda balygyň görnüşleriniň çäkli bolmagy hem şaýatlyk edýär. Mysal üçin Türkmenbaşynyň garaşsyzlyk köçesiniň uğruna balyk hojalygy müdürlüğiniň binasy ýerleşýär. Onuň birinji gatynaky balyk dukanynyň vitrinasyna balygyň diňe iki görnüşini we demir gapda tomata gaplanan kilka balygy satylýar. Başga balyk ýok, balyga degişli önüm ýok. Balyga derek başga önümleri, şotana süýjü kökü, çörek satýarlar. Haçan barsaň dukanyň içi boş. Dip habarçymyz belledi. Azatlyk ýokardaýdylanlar barada agzalýan dukandan we Hadar balyk açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden kommentariýa alyp bilmedi.